Bir acayip bayramçılığın şanına payitahtımız Aşgabat'ta ve yurdumuzun vilayetlerine geçirilen davarlar halkımızın şahatlığına şahatlık koşup uruh verentik payladı. Çağlar Gurumon halkara günü münasibetli payitahtımızın medeni dincal telgahları şahatlık şoğuna aydım saadara Bahtiyar netlen şadiyan gülkülörüne beklenni. Çağlar bu davaralan baş kahramanları bollar. Bahtiyar zamanamızdan batlı körpelerinin aydım saada çıkışları bayramçılık çayrelerinin şoğunluğu xas tartırdı. Körpenetiler özlerinin sırrına vaz aydımlarına şadiyan tantlarına Bahtiyar çağlığı peşkeş verenine uçuyun devlet baştanıza tüy sürökten hoşarlık bildirdiler. Gengden yaydıqlanırlan bayramçılık davaraları bir qar devletimizden Bahtiyarlık doğrunu. Çağlan eklar doğrunun hasıl bolýany ýamny urlanyny nowata gelip tasdiqlady. Yurdumyzyň sağlyk öreşi we Derman Tenagat Ministrligi tarapyndan geçirilen çärede üren täsirli boldy. Çağlar Gurumon halkara gününe bagyşlanyp paýtagtymyzyň çağlar edaralaryna, mekteplerine bolan dawarlarym şatlyk şowkuna betlendi. Çağlar Gurumon halkara gününe bagyşlanyp Akal vilayetinde geçirilen medeni köpçüliklerin çärelerim ýyl günümizden durmuşyň gülgünçolary bolan körpeleri bilen sevgisiniň mehiriniň aýdyň şany urlýar. Göýektepe şäheriniň bayramçyk görünüşine bedilen sergähinde geçirilen dawarada Ýytragyň Çağlar Taňat Mekdebine tälim alýan zehinli körpeleň ýerine getiren çykyşlary hemmelerde göwün göterji duýgular öğretdi. Olaň saatlarça aýdan aýdym saatlaryna we tanyslarına mukaddes ata watanymyzyň bir karar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň hemde erkany çağalygyň wasfy hasam belin getirildi. Çağlar Gurumon halkara günü münasibetli geçirilen dawarly çäreler Balkyn vilayetiniň etrap şäherlerine de barha giňerim alyp üýet bolşulygy täsirli bilen tapawutlanýar. Türkmenmaşydaky nefti gaýtdan işleýän zawodlar toplumunda çağalyň arasynda Bahtiyar çağalyň ýurdu ady bilen gurulan dawarada zehinli körpeleň ýerine getiren döwrewap aýdym saallary gurulan täsirin oýunlar körpeleň şadiyan gülkülerini alasmana götürdi. Balkyn vilayetiniň Balkyn Awa şäherindäki neftçiler medeniýet köçüne geçirilen aýdym saall dawarada Çağlar Gurumon halkara gününe başlandy. Onu çağlar bağlarının Bahtiyar körpeleri şirin owazly aýdymlary bilen garaşly watanymyzy bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiziň dünýä ähmiýetli işlerini Bahtiyar çağalygy belent ruhda wasp etdiler. Çağlar Gurumon halkara günü münasibetli dawarlar Daşoğul vilayetinde de giňerim aldy. Daşoğul şäheriniň dostluk ýyl wagyna geçirilen çäre dürli ýaşdaky, dürli kärdaky adamlar, ýaşul neslin wekilleri şeýle-de Bahtiyar çağlar uly höwüslen gatnaşdylar. Çepere uçuňlaryň bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, ýedi diýarymyzy, ýeşetli durmuşymyzy wasp edip, ýokary ruh belentlik bilen ýerine getiren göwün göterji çykyşlary dawaraň şadlyk şowkuny has artdyrdy. Şonuň ýalam tans toparlar tarapyndan ýerine getirilen aýdym sady joşguny çykyşlar özüne çekijiligi bilen bir-birine otgoşdy. Şeýle-de çağalyň sportyň durly görnüşleri boýunça ýerine getiren görkezme çykyşlary diýden täsirli boldy. Daşoğul vilayet çağlar öýünde hemde Daşoğulyň eneň we çağaň saglygyny goraş merkezinde de Çağlar Gurumon halkara gününe bagyşlanyp aýdym sady bayramçyk dawarasy geçirildi. Dawarlarda körpede kenilen ýerine getirmeklerine lawazly, çeper okulan goşgular, ýakymly aýdymlar Bahtiyar körpeleň şatlyklaryna şatlyk goşdy. Şany sene bagyşlanyp vilayetin ähli etraplaryna we şäherlerine geçirilen çärelerim ýokary ruh belentligi wesenni. Boýdan maşa ýokary ruh belentligi weslenen bir dawarlarda zehinli çağalyň ýerine getiren joşguny çykyşlary bolsa, dawaraň şatlyk şowkuny hasam artdyrdy. Dawaraň dowamly ýerine getirilen aýdymlarda, saatlarda, tanyslarda bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň, ýedi watanymyzyň, türkmen mukaddeslikleriniň dostlugynyň, Bahtiyar çağalyň wasfynyň getirilmegi bolsa, has tulgundyrjy boldy. Bayramçylyk şahana yurdumyzyň Lewap vilayetinde geçirilen çärelerim bir-birine ulaşýar. Bayramçyk çäreleriniň giňerim alýan häzirki günlerini vilayet merkezi Türkmen Awa şäheriniň Bahar kiçik etrapçasynda täze çağlar sport meýdançysy gurulyp ulanmaga berildi. Hormatly prezidentimiziň bu peşkeşine şäheriň çağajyklarynyň şatlygynyň çägi ýok. Meýdançaň ulanmaga berilmegi münasibetli gurulan çäre ýokary ruh belentligi wesenli. Bu ýerde ýanglanan joşgunly aýdymlarda watan mukaddeslikleriniň bagtly çağalyň ajaýyp zamanamyzyň nurany wasfy özüniň ajaýyp beýany tapdy. Türkmen Awa şäheriniň ene mehri selgähinde bal süýüji ballanan bala süýüji ady bilen geçirilen medeni dinjar çäresem özüniň täsirligi bilen tapawutlandy. Gyzykly gurnulan şowkuny çärede körpe aýdymçylar, tansçy oglan gyzlar özleriniň bayramçyk çykyşlaryny tomurçylary hödürlediler. Lewap vilayet atçylyk sport toplumynyň owadan aýdym saz merkezinde gül çağalar watanymyzyň geljegi atly geçirilen şowkuny çärede bayramçylygyň şanyna bagşlandy. Ýüzleri nurana, şadiyan çağajyklaryň ýerine getiren göwün göterji tanslary belentden ýanglanan hoş owazy aýdymlar dawara gatnaşçylarda egzilmez şatlyk duýgularyna ýördi.